Mehron tamaşaçılar, ne Qahraman prezidentinin tağallası bilen Kuştepti tanıtma UNESCO'nun bütün dünya mirasının tanıwına goşuldy. Şonuň esasynda da Kuştepti tanıtı bütün dünyada meşhur, Tajikistan'da da meşhur. Elbette şol Kuşteptiň ýerine ýetiren Mehri Nigora bilen söhbetleşmemiz dowam edeli. Salam Türkmen halky. Meniň adym Mehri Nigor Rustam. 5 ýaşymdan beri aýdym aýtmak bilen meşgullanýan. Men siziň Kuştepti aýdymyňyzy 2009-njy ýylda Türkmenistanda geçirilen festiwala gatnaşanymda ilkinji gedek dinledim. Şeýlede şol festiwala Kuştepti tansyny ýerine ýetirdik. Şonda maňa bu türkmeniň milli meşhur aýdymyny tansydygyny aýtdylar. Şondan soň mende ýakymly ýatlamalar galdy we Kuşteptini öwrenmek höwesi mende döredi. Diýsen çylşyrymly aýdym. Şondan soň bir neçe ýyl geçenden soň Tajikistanny Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň konsertine taýýarlyk wagtynda maňa türkmen milli aýdymny aýtmak ynanaldy. Soňra men aýdymy aýdyp başararmy ýa-da ýok diýen pikir mende döredi. Я, как сказать, сказала, я справлюсь или не справлюсь, потому что я послушала очень трудный язык. Men Kuştepti aýdymny dinleýänimde türkmen dili meniň üçin çylşyrmy ýaldy. Soň biz türkmen aýdymçysy Tajikistanda ýaşaýan Penji Anaýewa jaň etdik. Ol bize türkmen sözleşini, türkmen aýdymynyň aýdylyşyny, ses studiýasyna kömek etdi. Men Kuştepti aýdymny köp taýýarlykdan soň aýtmany başardym. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň konsertinde aýdym aýdyp bolanymdan soň maňa türkmen gyýdydyr öýtdiler. Käbirleri bolsa siz Tajik gyýdy däl diýenlerim boldy. Kuştepti aýdymny aýdyp başaryp çykanyma diýsen buýsanýan. Ähli Tajikistanlar Kuşteptini ýerine ýetirmäni we aýtmany halaýarlar. Biziň milli eginişiklerimiz barada näme aýdyp bilersiňiz? Men türkmen milli eşiklerini sahna giyip çıkanımda maňa diýsen gelişdi. Hemmeler maňa şol pursat türkmen milli libasyny, türkmen gyýdylaryny meňdeşdigini aýtdy. Ýene de esasy belläsim gelýän zat men türkmen libaslaryny gowy görýän. Öz milli libaslarymyň içinde de häzirki wagtda 3-4 sansy bar. Men häzir size Kuşteptini aýdyp bermekçi. Ýöne, egerde sözlerimde ýalňyşlyk bar bolsa, ötünç soraýan. Hey ilaha amine, yağılır Müslümanları, elimden çonkarım gaç diye. Hey tutay deysem tutabilmen on barmağım üzülüp gaç diye. Hey ilaha amine, amine, ilaha amine. Atoy palavunda dadayım. Diyar ruhsada verseniz, Kuşteptini cennetim. Hey
شاخی انجیرکم شانه شمشاد بیار بر سری بگیم